kıymakta Resulullah canın mehabbeti, Resulullah canın duasına şirket etmek, Resulullah canın bereketine, şefaatine girmek vardır. Peygamberimizin öýüde aýdypdyr mübarek hadislerini. Kıyamatta ilim çermep, ayağım çermep, bilim kuşap, köfrün ağzına, sırat köfrüde, mizan terazuda heyri ummatıma arka olup duracakdır nipdir. Şonna bir tovar adamma teredide amalı sağlıkları çekilecek, emme sogabı az gelecek. O hammany Hudaý saklasın, Allah Taala'nın qaharı singen yerine gaşyn iyi verilecek. O ham şonna men aýtjak dur häzir diýip. Bir kagyzy terediň üstüne goýjak, o ham agyr boljak. Bileme? Resulullah jany okuyan salavatyň diýip. Şoň menen agyr bolup, ýene onu alyp galjak, ine maňa diýeli şefaat etmek. Hani ozal salavatymyň teredide çekilmedimi? Sogaby çekildi ozal. Häzir ýöne şefaat etmedi Resulullah jan o barada. Ozal çekilli sogaplary, salavaty, hemme namazlary, ibadetlary, ýöne az ýerli günäsinden. Emme inni Resulullah jan biýilin uşap eýe oturmagy. Hudaýa maňa salavat okypdy diýip dilap almak indi bir üstüne gelýän maňa adyna diýeli şefaat. Maňa diýeli Resulullah janyň kömegi, maňa diýeli Resulullah janyň arka bolmagy. Abdurrahman ibn Awf diýen sahabaý diýe biz 4-5 nefer garady Resulullah janyň ýanyna bolardyk, işi düşse kömekleşer ýaly. Bir gün bir çykyp gitdi, bir bagyň içine girdi. Biz de ýygyna düşüp gitdik. Men de ýygyna düşüp gitdim diýe bagşlaň bir öýdi. Bardy namazda durdy da secdeden galmady. Meni gözläpdin, aglamagy durdum diýe. Bir galmaly wagty Resulullah janyň hemişe secdesini bilýärdim, galmady bu. Ağlamağa durdum, şol önkügümen canı çıktı, mübarek ruhu çıktı mı kadi pikrime de olşa geliyor. Am Resulullah can secdeden kellesini kaldırdı, namaz okuyup bollu görse men ağlaptın. Abdurrahman ibn Awf näme bolýar? Onu ya Resulullah hemişe secdeden kan secdede yattın, men şecerdat yüreğime düştü. Onu aýdypdyr, ey Abdurrahman diýipdir. Cibril ferişte geldi diýipdir. O maňa habar berdi, ey Resulullah, aya hoş bolmaýan sen. Hudaý aýtdy, Allah Taala aýtdy. Her kim sana bir salavat okuysa, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed diýse, bir salavat okuysa, men Hudaý şoňa 10 yerden rahmet gafasaýyn şol adama diýip aýtdy. Men de şoňa begenip, bagyň içine girip, hiç secdeden kellem galdyrasym gelmedi, şoňa hoş bolup diýipdir. Secdeye şükretdim diýipdir. İn Hudaý Taala adamyň ýakyn bolýan wagty secdede, men de kellem galdyrasym gelmedi diýipdir. Hi asan kaldırasım gelmedi şoňa begen men ummatymdan çyreýin bolan rahmaty diýipdir. Ine bir de ayat ya eyyuhellezine amanu ey iman getiren bendelerim sallu aleyh şol Muhammedur Resulullah'a salavat aýdyň diýipdir. Hudaý Taala emretipdir. 5 hükmü näme? Her musulmanyň boýuna lazım farz bir tovar ulamaly wajib diye ömrüni bir däne salavat aýtmak. Emme fiqh Hanafiň berýän jogaby. Ömrüni bir däne salavat aýtsa, boýundan borç aýryldy. Inni bu wagzlarda, toýlarda, ayatlarda aňyrda berdi eşdýärler näme? On aýdyp dursa, bereketi, özüniň sogaby, Resulullah jana mehabbeti artypdy. Ýöne aýtmany bilen günähkär bolmar, wajibi terk etdigi bolmaz diýipde, köplerçe fiqh Hanafiň ulamalar şey diýip aýtýarlar. Bir gede gaýstan boýuňdan aýrly, emme her gede gaýsyp tursaň ýangurrunlar geçdi, ol üsüsüne bereket, üsüsüne derece boljak. Allah Taala Resulullah janyň mehabbetinden hiç gaýtymyny daşaltmasyn inşallah. Resulullah janyň şefaatini basymly